Salam vatandaşlar, kadırlı vatandaşlar. Türkmen halkı 21. asırda nähili yaşayar? Elbette adalatsız, hak hukuksuz yaşayar. Nirde adalatly hak hukugumuz? Gynansak da yok. Kadırlı vatandaşlar, vatanыңızdan öz hoşuňuzy oýnamaga ýa-da gezelin jetmäge çykmadyňyz. Hojalygyňyzy dolandyrmak üçin işsizlik zerarly, maddi hal ýagdaýyňyzy bir azajygyn bolsa gowlandyrmak üçin çykdyňyz. Vatanыңızdan, çağalaryňyzdan, maşgalaňyzdan aýry düşüp, daşary ýurtlarda agyr we hapa işlerde işlemäge mejbur boldyňyz, ýagny mejbur edildiňiz. Üstesnedem 2 ýyl gowrak wagt bäri ýollar hem ýapyk. Emma bu zatlara kim günäkär? Elbette özlerine prezident dip ýören haramzadalar, iki sany sansız tohumlar kellesine gelen zaty edip ýörler. Olar döwleti dolandyryp bilenok. Eger kellesi boş, saman kelle bolmaýan bolsa, halkyň hal ýagdaýyna garardy. Näme edesi gelse, edip ýörer ýaly halk haýwanmy? Ýa-da oýnatgymy? Elbette, haýwanam däl, oýnatgam däl. Haramzadalar halky adama adam, haýwan hatyrynda hem görenok. Hormatly vatandaşlar, şeýle hak hukuksuz agyr durmuşlarda haçana çelli çydap ýaşap gezmekçi. Bolandyrdım oturunuňuz. Gelin indi konstitusiýa esasında hak hukugumuzy, azatlygymyzy sorap talap edip başlalyň. Hormatly vatandaşlar, goňşy döwletleriň ählisiniň ýollary açyk. İslam wagty gidip gelip bilýärler. Näme üçin Türkmenistanyň ýollary ýapyk? Näme üçin ýollaryň ýapyklygynyň sebäbini halkyň öňüne çykyp aýdyp bilenok? Sebäbi halkdan gorkýar. Indi halkymyzy birinciden aldap bilenok, ikinciden halkymyz indi gorkanok. Vatandaşlar, gelin indi hökmany birinciden ýollarymyzyň açylmagyny talap edeliň. İkinciden biletler aeroportlarda, kassada satylmagyny we el ýeter bahada bolmagyny talap edeliň. Näme üçin ýurdumyza gitjek bolsak ýa-da geljek bolsak biletin üstüne pul bermeli? Vatandaşlar, bizler haýsy asyrda ýaşaýas? 21. asıra bu zatlar düýbünden dogry gelenok. Vatandaşlar, indi jemlenip bir dogan bolup ayağa galalyň, göreşeliň. Bu haramzadalardan dynalyň. Eger ayağa galyp göreşmesek, çağalarymyz hem agyr gulçuluk durmuşynda ýaşamaly bolarlar. Halkymyz öz tebigatynyň gowy şertlerinde baýlyklardan piýdalanyp, gowy bagtly durmuşda ýaşamalydyr. Ýaşamagy haklydyr. Birinciden bu haramzadalaryň ýolları ýapyp goýmagy 21. asyryň hiç bir şertlerine dogry gelmeýär. İkinciden vatandaşlar, watanyňyzdan, çağalaryňyzdan, maşgalaňyzdan aýraçylykda gezip ýörüşiňiz 12-14 sagatlap gul bolup işläp gazanan puluňyzy dengelýärmi? Elbette dengelenok. Çağalarymyzy gowy terbiýeleri berip bilemizok. Çağalarymyzga terbiýäni haramzadalar berip otyr. Ýagny bilimsizligi, gul bolup işlemekligi, bir-birinden para almagy çağalarymyzyň aňyna goýup başladylar. Vatandaşlar, gelin indi bir azajygyn bolsa oýlanyň. Eziz halkym, bizlerde hiç hili hak hukuklarymyz galmady. Yıkılan yerimizde yıkılıp galybermeli. Gün geçdigiçe kynçylyk, ýagdaýlar erbetleşip barýar. Eger bizler şu giýje gündiz öýlerimize gitsek, hem soň daşary ýurtlara çykyp bilmeýäs, türmä ýerine ýaly bolarys. Eziz halkym, gelin indi bu diktatoryň gol astyndan çykalyň, ayaga galalyň, öz azatlygymyzy gazanalyň. Eziz halkym, gelin indi öz-özümize hormat goýalyň. Hormat goýmagy, söýüp söýülip ýaşamagy başaralyň.